Paytahtımız Aşgabat şäherinde şun 7-nji iýulda saat 20-den 8-nji iýulda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistan gidrometeorologiýa barada gowulunyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup, azkem ýağış ýary ýyllarym çakma mümkin. Demnady kunatardan teýle sekundy 9-14 metr ýetýän şemal öter. Hawa gejesine 20-25 gradus, gündüzine 31-36 gradus, Kanariýa etraplaryna 26-31 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup, demnady kunatardan teýle sekundy 10-15 metr ýetýän şemal öter. Hawa gejesine 24-29 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Mara vilayatyny azkem bulutly hawa bolup, demnady kunatardan teýle sekundy 10-15 metr ýetýän şemal öter. Hawa gejesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup, demnady kunatardan teýle sekundy 10-15 metr ýetýän şemal öter. Hawa gejesine 25-30 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Daşy vilayatyny ötkäp duran bulutly hawa bolup, demnady kunatardan teýle sekundy 8-13 metr ýetýän şemal öter. Hawa gejesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Paytahtymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly hawa bolup, demnady kunatardan teýle sekundy 10-13 metr ýetýän şemal öter. Hawa gejesine 25-27 gradus, gündüzine 34-36 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 8-de magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, Tomas pasyna howanyň ysy günlerine paslaň aýratynlygyna laýyklykda geyinmegi we günüň şöhlesinden goranmagy, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maslahat berýär. Mehriban eýleşler. Bulary berja etseňiz ýylyň islenik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň behbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz. Edid arkada.
Payqatından gül açanlar bu diyar, ıhlatından beygelenler gülliyar, size medet bersin beyik bir var, ömrün uzak bolsun, idid arkada. Mehir bilen yadan her bir destanın, eyledi, köngüllerin bossanan, sinmacak sütünü Türkmenistanın, ömrün uzak bolsun, idid arkada. Tarihim şöhratli, roşundur ertem, büyütüncümden göğü yetip dur depem, dünya dolly, şan şöhratın merteben, ömrün uzak bolsun, idid arkada. Arsal çoğdi, bereketli pellerden, aydım coşdi, ol şadiyan dillerden, alkış dede, bu vaqtiyar illerden, ömrün uzak bolsun, idid arkada. İli soydun, mülayim südün bilen, nur payladın mehirli yüzün bilen, yağdı erte varyat, biz sizin bilen, ömrün uzak bolsun, idid arkada. Ardular etiyarıt çağırıp haqi, size sögüymedin yok çeni çaqi, yaşan, mehribanım, yaşan siz baqi, ömrün uzak bolsun, idid arkada.